Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 15-nji iýul 2026-njy ýyl. Bugünkü söhbetdeşligimizi men pikir edýän ýurdun Türkmenistanyň içinden gelen maglumatlar bilen başlasak, has talaba laýyk boljak. Ya maksada laýyk boljak. Aýdylmaly zat gatyken, ýurdun içinde de daşynda da, ýöne Türkmenistanyny soňky 5-10 günüň dowamynda bolup geçen bir hadise barada indi aýtmalyk mümkin näl. Ol hem elektrik togu bilen baglanşykly. Ya elektrik togunyň ilaty üpçünçiligi bilen baglanşyklydyr. Bärde näme bar? Esasan bize dürli çeşmelerden gelip duran habarlar var. Bizim beýleki saýtlarymyz var. Men özüme 4-5 yerden jan etdiler. Mary welaýatynyň şular ýaly ýagdaýymyz gaty agyr. Soňra bir kiçijek video rolik ugradypdyrlar. Garanky tümlük gijede bir denan ýyleşimiz video rolik ugradypdyr. Gysgaça şonu hany tagy kanalymyzda ýaňy bir küçüllikde goýdular. Gurrun näme barada diýe şol transformator butkalar var, elektrik toguny paýlaýjy, bölüji, regulasiýa edýän. Şolar edilýän otul çöp ýaly ýanýa diýip Thomson jokurama assasyna pas stansiýalar götüren ol tok belli bir derejede gelip dursa ol transformatoryny butkala saklaýar, emma bir ýokary galsa bir aşağı düşse olaryň partlaýar. Bilen Thomson assasan özü täsir edýär. Indi adamlaryň aýdyşyna göre, habar berişine göre bir pastansiya ýarlandan soň aşyk ösýär her bir hojalykda. Şo ýarlan wagty diýmek ilatyň telewizorum, o ýanýa haladilnigim, o ýanky sowadyjylarym, ýanky kondisionerlerim. Bularym hatardan çykýar. Ondan soň gör wagt näçe wagt aşyk ýok. Ondan soň ilatyň bir haladilnikde saklap oturanjy ýymy tönümlerim zaýa bolup çykýar. Buna kim jogap bermeli? Elbette ilkinci nowbatda türkmençelap aýtsak tog edaran başlyklary. Ýöne ýerden ses çykýar, bulardan jogap ýok. Ne yerli hakimlikler, ne yerli arçylyklar, ne deli vilayet hakimimi, etraf hakimimi, ol aşgabatdaky hasap almandy. Hiç birisinin halkymyz üçin, ýaşaýjylar üçin ya elektrik energiýasyny sarf edijiler üçin hiç şeýli jogap ýok, hiç şeýli golluk ýa-da kömek ýok. Thomson jokurama assasyna 40-45 gradus yssyda ilat ine şular ýaly elektrik enjansyz barly. Ondan adamlar soraw berýär. Biz zatlaryň öwüdini nädip durmaly, nädip ýaşamaly, nädip eklenmeli? Bu yssyda yssyda jokurama yssyda biz demalar ýaly howada öýdenim çykyp bolana, ondan elektrik togu bolmasa, diýmek ol plan jaýlarda, ýa-ni etaj jaýlary ýa beýleki jaýlar suwam gelen aga, elektrik togu bolmasa suw nädip aýlansyn. Diýmek adamlar ýa guýlardan özüne suw almaly, ýa magazynyň gidip çüýşel suw almaly. Milletiň ýaşaýyş ýagdaýy gaty agyr. Ene bir Mary welaýatynyň bir de gelip duran habarlar. Düýnüm geldi giýjem men jaňlaşdym, aýtdylar şular ýaly. Häli häzir çellip hiç kim düýdenak ýa uğruna çykanak. Bu zatlaryň düýp sebebi nämeden gelip çykýar ýurtdaşlar? Ýanky elektrisiýet diýilýär, şol ýanky bir elektrik toguny sarp edijilere ýa-da ilaty paýlap berýän gurumy bar, şonu üpçün edýän. Şolaryň borjy şu üpçün etmek elektrik toguny. Esasanam şol Thomas jokurama assyda her ýyl gaýtalanıp duran şular ýalyny kemçilik diýmän ýa tragediýa öwrülebi. Şunu görüp durlar, ýöne şunu bejermän ýa-da şu problemany ortadan aýyrman uğruna çykýan ýeka ýol başýar. Ne aşakdan ýokurlygyna, ne ýokurdan aşaklygyna. Kim tutaýyn? Hiç birisi jogap beresi gelenok. Ýöne problemany çözmän ýekaja ansatça usuly bar.
ol hem SSR zamanının mer ullanıp gelen transformator buutgalar ya enzamlar. Ya sol Orsiyetten getirilen ya Belarus'tan sol arzan köne kusulyemelerden düzülen siz emi başla sol köne zamanını yani kıymalın ya düzülen enzamlar. Emma son ornunu mesela Japoniyan transformator buutgalar ya da İtalyan gibi ya bulması Skandinaviya devletlerinden getirip koysalar ol bir yıllar gerek bolsa 15 yıl 20 yıl duracak şol. Hiç bir persiyelsiz, hiç bir remontsuz. Yani şonu almak için näme tölemeli? Valuta tölemeli. Ya dolarda ya da euroda. Şonu yani özün hökümet deyip atlandıryan gurumaçylykly terror topar boyun alasy gelenek. Şonu pul harjadasy gelenek. Goý millet garylsyn, ulug işi yok. Yani şolar gazna gelip düşen pullar bir sentem orowa gören akly zahmetkeş halkymyz üçin. Ine şu zatlaryň barlygy üçin, ine şu jenaýatyň bolup durarlygy üçin halkymyz ine elektrik toksugy aldy. Ýylyny, ýyllar boýy, näçe ýyllar, her ýyl tomuz ine şu gaýtalanıp duran ýagdaý. Ine Mara oblastyndan Angrik çarjygy geçeli. Dün saat 12'de Ýewropa wagty bilen çarjyda partlama bolupdyr. Yıldırım çakan ýaly bolupdy, arasda durasman, hiç zat yok, buludam yok, ýaşam yok. Şol ýanky esasy uluço transformator ýa-da buutga ýarlan bolmaly, geçirici. Yıldırım çakan ýaly boldy diýe ulu göpürdi, soňra ene ışıklar öçdi bütün çarjyda. 12'de öçýär. Men Ýewropa wagty bilen aýdýam. Saat 18:30'da da yani 6 saat yarımdan soň ışık berýärler. Olam edil 1 saat 20 minut ýa-da ýenem öçýär. Ene şol saat akşam 8'in yarımdan bäri ertire çelli, şuuna çelli häzir inde kabar gelene ilat ene ışıksız otur. Şol transformatorun buutga partlaryny ähli öýüň şol öýde işläp duran näme bar bolsa haladynyk birinji, ilkinji nowatda telewizor, ikinji nowatda ýa-ni tam sowadyjylar, ýa-ni kondisionerler, üçünji nowatda ählisi hatardan çykýar. Bir pikir edip görün. Çarjy bir owa däle, gidip ýatan ýüzlerçe min adam ýaşaýan ilatly Punkut uly şäher. Vilayet şäheri. Yani ne? Otayda da şolar yani yol başı dip atlandyrýan adamyň geleňsizligi bilen, başdan sowmaklygy bilen ene bolýan zatlar dün akşam halk bana aňyrdan ýazyp oturarlar bar jaňy edip aýdýar, bir näme etsek. Hemme haladyňlykda saklap oturan produktları, emel önümleri, mecida aylarının köçadın aymalı boldy diye. Sebep jokrama ıssy. Daşarda da, içeride de çıdap bolunak diýdi. Depende şol tünögen bar bolsa, şo ıssy, howan ıssysy içerik girýär. Çıdap bolunak. Ene şol sebeplem o esaýlýarlar, şo gyzgyna çıda bilmän, ýogulýan adamlar gaty köp. Şonun habar berýärler. Ene bir çarjygy degişli. Näme üçin Türkmenistan özüň hökümet diýip atlandyrýan gurumaçylykda jenaýat topary şu zatlary üns berenek. Bermedi. Olar bu milleti adam hasabyna gören aklardy. Bir ýyllar, bir günler haçandan bäri. SSR ýykylan bäri ene Türkmen halkyna bolan garaýyş ene şuňaly. O zala aýdýar bizine Orsiyet imperiýasy soň SSR zamanında kommunistler bizi eýtdiler. Enne 91-nji ýyldan bäri öz elimiz, öz ýakamyz bolamyzdan soň enne jenaýatyň ulusyny, sütömüň, zulmüň ulusyny öz halkymyzdan öňün ýa-ni çöpdi biler, halkymyzy şu günne düşürdiler. Bizi gelip daşyndan taýlayan goşun ýok,
millet yok şu mahal. Basybalcı yok. Ine basybalcam boşuna taalansam ine galtamanım bizim öz milletimizin öz içimizden çıkarılamaz. Ana inni bilenim edip oturan oyunu sol. Olar için oyun halk için cebir tutan. Asıl bir sonu görünün. Bütün Mar vilayeti şunu alýagdaýdy, ana düýnüne şarjyda partladı. O zaman bar o etrapda eýle boldy, bu etrapyň togy gelenak ýatyrylýa, gelýä, 2 sagat işleýär, 3 sagat ýok. O soňda halçyda oturdy. Inni orada asla ışıksyz galdy. Görün hani Mardan gelen sözet durşul bizim taga saytymyzda. Tüm garantyň içinde bir dene anlaganymyz gurulapdy. Nämetmeli bizi? Kime yüzlenmeli? Hiç bir yol vasy jogap berenak, hiç bir yol vasy şunu üns berenak, edesem gelenak. Ene men yıllar boyu aydyp gelýän biz ajala buyurulan milletdi. Şo ene buyurulanymyzyň ene bir sebäbi ene Thomson jokurama ıssysyny elektrik togunyň ýoklugy ýa bolmazlygy ýa üpçün edilmezligi. Nämetmeli hatyn. Bar ýalyn bar aýdylýa hakimliň öňüne de bardylar Mar vilayetyny bilemek men çarjawlar nämetçik bu nerte. Marya aňyrdan bir çykka ay bolýa sereder barın öýüňize dargan gaýdyň diýip. Milletim o ýygyna gaýdy mezuriýat. Ýoksa taýda ýakasynyň ewşitläp tutup ýa şo tok gelir ýaly edersiň ýa-da siz özüňizden toksyz galarsyň. Barın çykyn şu taýdan şu taýdan gidinde götüňiz diwanyny alyryn gidinde öz etmeli borjuňyzy ýerine ýetirin diýip bilýän millet ýok. Gynansaňam bizde şeýle. Näme üçin sen yanan haladiňini yanan telewizoruny ýa kondisionerini puluny ýene de özüň çykdyjy täzeden töläp täzeden satyn almaly. O günäkär şol döwlet edarasy tok geçerdi döwlet edarasy bizde o şahsy emlakda duranak olur. Hökümetinki ýa döwletinki diýip atlandyrýar. Diýmek şolaň borjy. Şu zatlaryň öwüzini dolmak, kompensasiýa tölemek. Hani bir strahawanyasy ýokmy bu zatlaryň? Ya men sattım, sen satın aldın, bolluk oturdu, özün jogap berme. Onda näme millet bir tog üçin pul töleýär. Eger tog ýetirilen ziýanyny öwüzini şol tog edary tölemeýän bolsa. Ine adamdan etmeli talapy şol. Size ýeke köpük, size girdeji ýok, bizden size çykdyjy ýok, tog ýokmy? Bizden sana pul ýok. Öňkü çeken çykdyjylarymyzyň öwüzini dolýançan biz size tog üçin ýeke gara şaýym tölejek gelip aýak depip duran milletimiz bolmasa görjek günüňiz şu bolar. Düýnem şeýledi, şuňam şeýle, ertiriň mundan beter bolar. Şäp o taýda ýurt eýesi garly diýilen bu düşünje bir gün bir ýylda Türkmenistan. Alyn alynky, gün güýçliňki, gowurga diýişliňki. Eline emel ýeten olasynnakymy, aýagasynnakymy milleti ine elinden gelen zulmunu görkezip, şolaň elinden soňkuja şaýyna çelli gaňyra baryp otyr. Şeýdip olar öz masalasyny ekleýärler. Agary park bolsa, diňe ýa gargyş edýär, olara ýa Hudaýa nalyş edýär. Ýöne götüni ýerden galdyryp we hakyky üçin göreşýän milletimiz ýok diýen ýaly. Onuň boyuna almamyz gerek. Ine şol sebäplen şu zatlar bolupdy. Indi çarja barada ýene de bir meseleni aýdyp geçen, şonu gutornukly onu daşary ýurt meselelerine geçmedimizden ozan. Bundan iki hepde ozan bolsa gerek. Ya 3 hepde öyle habar beripdik. Şol çarjawda kalbatyny çäk açýaly. Ol ýanky görüşejimiz bar. O uruşujymyz. Ine şol kalbatyny çäk açyp ýaşymrad. Şo açan güni kalbatyny çäkiň öňüni halka mut paýlýar, ýa hödür edýär. Gelen adamlar iýip içip soň ýany ölenim pakete salyp berýärler, alyp gidýärler. Ondan
Şu açılışda iki tane morlu da var devletçanın kaptanına. Bütün halk belye ay mübarekler da dedi. Olan bir belli sportsmen ol ýeňse öz güýji bilen ýeňişgadan ýöne şol ähli gazanan ýeňsini ol ana atalogly bagş etdi. Ay şulaň saýasyna men ýeňiji boldum. Ay şular sag bolsun, ay näme, ay maňa maşyn sowgat berdiler. Olam halkyň kyn ýagdaýyny görmän şol ýallaklyk edip şol tituluny saklap gelen ýigit. Ona aýtmak gerek. Enne bunu aşgabat alıp gidiyorlar. Kalbasın seyhini yapıyorlar da onun aşgabat alıp gidiyorlar. Ol ikisani pata veren moğla da görüm olurum yok. Yankımın kalbasın seyhin içinden kemme önüm o porsap gali kulplu durursan. Ne molli ne hil bolli yerden ses çıkıyor. Hiç kimden ses çıkanak. Sotanı mın doğan kardeşlerinden en atasından. Sonra ol men ömden çıktı şol Yaşı Murat vardı o yankı näme diýil. Hrananol tepde ýazylan o bir film var o dokumentarlyk görkezdiler. Şo taýda şoň aşagyny 460 adam ýazypdyr o. Şolar ýalkamen ay siz beni bir peýgamberimiziň yaradan merdany, perwany, ay näme sen ine biziň üçin näme ay öňde barjy gollayat. Abani idenekledip akittiler wali. Han şol gollayan adamdan birinden ses çıkdymy? Ýok. Ine şu taýda biziň türkmenimizde şol kümsüklik diýen mene şu taýda emele geldi. Ne bular muň arkasyna durup bildiler, ne bular talap edip bildiler. Bunu olanyp itirim boldy. Ýöne soň biziň iderlap kelebin uzun çöşledik boldy. Şul ay ýa-ni üstümizdäki iýul aýynyň ahyryna munyň göreşi bar eken ýa uruşy diýip aýdýarlar, ol sportda uruş diýip atdym boy diýerler. Emede Amerikada. Ol oňa ýam zaýafka berden sportsmen. Oňa gitmese bolana. Onu öňünden bir ýyl öňünden atmen edip bolýar ýa 6 aý öňünden olam el aýagda öldürip syrkaw ýatdy. Galan wagtda ol hökmen gidäýmeli. Gitmese de şol ömani ýarşy gurnayan guramaçylara düşünürs bermer, näme üçin şo tak gitmeýän ýa barmajak. Saglyk ýagdaýy sebeplimi ýa bir atalogluň buýrugy boýunça basylyp tutulup gapylyp ýatyrmy? Şoň üçin meni o galmagaly ullukan gykyly milleti ýaratman ýuwaşlyk bilen çıkıp koyuveripdirler da ýurtdan. Bize berilen habar şol, ýöne çarjyda ýok bolaglar. Inşalaýyň aýagyny olsa taýda uruşa gatnaşmaly. Bärde bolsa çarjyň ilaty dowla düşüpdi, näme bolu biziň dowlet çanymyzda, näme bolu biziň çempionmyzda dip öz aralaryna gurrun edýärler da ol helegi batýaly. Bagyşlanmaly. Halkyň öňüne çykyp gurrun edýän ýok, öz ara. O telefon gurrun. Şol sany bize de jaň edýärler. Siz bilen zat näme bollukka muňa dip. Birinciden bu taýda men aýtmaly zatym var. Men döwletçanyň ýaşy Muratow muşdagy der. Täp ol lükkeligini özüni şol hökümet tarapyna satylanady. Her ýeňişinem şolara bagyşlaýar. Ondan şol arena çykanyna ýeňişler ol niýasyň ýany bilen süýrek gelen ýaşyl trapkasy bar, onuň gerdenine atdy. Başlan men şon ýaşyl efiýa trapka diýip aýtmaly bolýan. Ony biz şol döwrüň deputatlary öz islegimiz bilen ýa öz höwesimiz bilen saýlan baýdygymyz ýa tugumyz der. Ony diňe niýaz öz goltuklap getiren şol ýaşyl efisini halka mezur etdi, kabul etmä. Şoň üçin şol eski halkyň depesinden aýrylýança halkyň çek jewrem şol döwletiň başyndan sowulmaz. Onu men size ýene bir gezek gaýtalap aýdym. Ene şol ýaşyl efini birenip ol ikisine de sag bolsun aýdy. Aşgabada gelende muňa maşyn berdiler, hormat etdiler, bilen pikir etdi. Amaňa näme zat mümkin? Ya towa geldi men bilemek, men onçasyn günahyny götürmäň. Ýöne şol kalbasyň seg asyny millete paýlaýar. Görüp otyrdy halkyň açdygyny. Ana?
Paylat bolluk oturdu, onun yığına vakittir. Nämemiş? Şo açılışda şol Atalowluň adyny tutmanlyk, şo taýdy şolun adyny şan şöhret sözler aýdylmanlyk. Indi näme bolar? O belli däl. Äger ýarış oturýança muňa hiç kim el urmaz. Ýarış oturanyň soňra belli däl. Ol Türkmenistana gaýdyp gelermi ýa Amerikada galarmy? O belli däl. Ýöne şonuň açan kalbasa ýanky säki duran ýerine ýapylýar. Indi kim on eýesi näme boljak? On bergilerini kim bilmeli? Ol entek nämäli? Ine şol Dowletjan Ýaşymyradow barada ine şular ýaly habar bize gelen maglumat. Onun daşgarynyň olgun owu habar çykýar. Şular ýaly Türkmenistanyň Türkmenistanyň Ukrainadaky ilçihanasy ine biziň pehlwanymyz Ýaşymyradow ine Amerikada çykyş etjek diýip anons berýär, bildiriş berýär. I hope sen uruş gidip duran Ukrainada oturan bir ağızsız, dilsiz, kör, lal, bilemek näme diýip atlanyrsaňyz, ol mahluk çykyş edip ine Ýaşymyradow ine Amerikada çykyş etmeli diýip bildiriş berýär. Birinciden sen ilçi bolýan bolsaň 22-nji ýylda uruş turanyny fevral aýyny we mart aýyny iki gezek men şo ilçe ýüzlendim. Türkmenleri eýelik edin şo Ukrainada galan uruş turdy. O tak gelen iş migrantlarymyz var Türkmenistana. O tak gelen studentlarymyz var Türkmenistana. Okap beren. Şolary eýelik edin. O taýda bombalanyp gidipdi. Yerden ses çykdy. Bir çöpdüýüden ses çykmady ýurtdaşlar. Gaşyna maldyranak şolary kömek edýin. Ondan özümiz şol adamlary Ukrainadan çykyp Polşa gelmegine, Polşada galy, kimsiniň Germaniýa gitmegine kömek etdi. Men adam sanyny, adam adyny aýtmagy berdi. İslama sebäp sonra bu adamdan ertesi gün başyna näme geljek bolam näbeli. Şoň üçin men ýöne aýdýar, ine şolar ýaly ýagda emele gelenini şulaň aladasyny etmeli. Döwlet we hökümet işgäri halkyň hazinasynyň hasabyna aýlyk bolup oturan haramzady ýerinden turmady. Ol bir. Ikinciden häzirki şuun, meselem 400 goly aýdylýan maglumata görä 400 goly Ors tarapyna uruşup Ukraina halkyny gyryp beren 400 goly türkmen grazdanlary ýa ýurtdaşlary diýerlikde ýanky ýesir bolup otur Ukrainada. Ýesir düşen. Bular faktysk aýtsak bular basyp alyjy ýanky hakyna tutmak bolsun. Buları tutan yerinde damağın çalaýmaly dünýäde şunuň ýaly kanun. Bular ýesir almagam gerekdir. Ýöne ýene de Ukraina halky, Ukraina söwüşçileri humanitar millet. Şular bir ýalňyşyny düşüner ýalyp, şular ýesir saklap otýar, çalışmak üçin öz esgärni. Orta tarapy hiç kim alanak. Diňe şol türmeden ugradan kelle keserlerini ýa öz orsuny degişli adamsyň abmenýa çalışyp ýygyny ortada almasa bir Türkmen, Özbek, Kazak, Tacik kim ýene bulary alada dedene. Şoň üçin şo sany üýtgüzdi dur. Ukrainada üstü köpelýär. Ol diňe diýri ýesir düşeler. Näçesi Ukrainanyň gara topragyna garly bir türkmenler. On hasabyny ýöredýän ýok. Ene sen ilçi Ukrainadaky. Ene deýýusyň olusy. Näme üçin sen şolaň aladasyň edene? Näme üçin şolary ýurda gaýtarmak baradamy? Ya başga ýollar bilenmi? Azat etmelimi? Ya şolaň tölemeli puluny Ukraina halkyna geçip sen ýurduňa gitmelimi? Akitde şo taýda türmede saklasan, ol öz işin. Men olar azat etdiýmek, ýöne şol Ukrainanyň ýetirliginden näilem bolsa şolar çykarmaly diýip. Hereket etdiňmi? Ýok. Näme üçin onu ne ýüzüň bilen sen haramzada orta çykyp ol Ýaşymyradowyň geçirjek söwüşini o taýda ine iglan eden bolýar. Ya reklam edýär. Sen kim? Sen Türkmenistan sport komitetiniň ýol başçysymy? Ya sen Türkmenistan şol ady özü ýok prezident wezipesini ýerine ýetirijisimi? Kim sen? Ha?
Näme üçin sen şu 400 tane ýesir oturan türkmen üstünden böküp geçýände ol Ýaşy Muratyň reklamasyny edýär. Şu halkyň ünsüni nähilem bolsa yurtdaşlar şu Ýaşy Murat meseleden sowmak üçin oýnalýan ene syýasy oýun bi. Başga hiç zat ýok. Şu sebeple ol ilçin sokýarlar orta. Ýogsa näme üçin şu ilçi ýeke ýerde? İlçiden maslahaty. Ya şoň ulluga oturan ol goşadyrnak üçin näki hökümeti Türkmenistanda ýeke ýerde Ukraina barady. Ýekece makalada ýazmadylar, ýekece sözem aýtmadylar. Sen neutral döwrede bir tarap döwletiň etmeli aladasy şol. Hiç tarapyň kandal ýönden bolup geçýän zatlar aýdyp berýär. Etdim şonu. Ýok. Urus başlary bar 20-nji ýyllar ýekece interwýuda ýokdur. Ya ýekece gepleşýän geçirilen açy Ukrainada gyrylýan millet bardy. Ya Orsiýadyň basyp alyjylyk bir hereketi bardy. Ýok. Eden aklar etmeden sebep olur lükkölügünü Putin'in aşağına yatan atalığı. Türkmenistan'ın ähli baylığı, yer asy, yer üstü baylığı, o da biraz pulluya, muzluğu diye, indi muğutku diye, urus turulu bari, 20-nji ýylyň bari muğutku diye, o da azda kany bir zatlar ölmedi ödürük, şolary öňüne sünkoklan ýaly. Oklan bolsa Putin, indi hiç adam berenak. Türkmenistan'ı nebit, yankı bir benzin, dizel, samalyot yanıcı. O beyleki oğullar çeyini de önüm var onun daşının. Nirağı diye, hanımın hasabadı. Aynı Türkmenistan'ın ölçünde yanıcı yolar. Yani adamlar yazıp atıyor. Benzinim yok, dizelim yok. Salyarkı. Nirağı diye. Men bunun anık maglumatını size bir gün yetireyim. Şu SSR zamanında, şu dine şu Krasnovodsk'ın nebiti gaytadan işleyen zavodunun haysi yerlere neçe miktarda üçüncülük vardı. Bu şu SSR zamanındaki ullanılan yalnızın yüzden mirim Türkmenistan için zerurçuluğu yok. Sebep o tayda duran harbi teknika da yok, diviziyalarım yok. O tayda yankı duran önkü 7-8 tane harbi aerodromum yok, samalyotlar gününe uçup duran. O tayda bütün şu önkü üçüncülükte duran hiçbir edara kurumu kalmadı. Ama yanlış önüp duran. Nire gidiyor bular? Kime gidiyor? Neçe pulu gidiyor? Gelen pul var mı? Gelen olsa nirdi? Nire karşılandı? Ne için halk ecir çekmeli? Sonra olan toplumu ken, yönü cevap verecek karamzada hükümet yok o tayda. Şunu talep etmeli dine bizim halkımız. Eğer şunu edilmese, depenizde şanık döverler. Döwlü hem dur, ağrınızda çıdasan 1000 ýaşa diye Türkmen, biz şonu deyim elweliyat yurttaşlar size. Başgaça bizim aýtjak zatymyz ýok şu meselede. Bizinki size habary ýetirmek, bar zady aýdyp görkezip bermek, nirde kemçilik bar, nirde üstünlük bar. Emma şondan netije çykaryp oýlanmak, tamam herekete geçmek sizin borcunuz, ya sizin parzanız, sizin geleceğiniz ya sizin çağrılığınızın geleceği. Eğer siz şunu etmeseniz, onu kim etmeli bunu? Başla. O halk otaydı. O tarafına mı aydıp veriyor? Mesela Aşgabat bilen çärje waralygyny gowy garayol asly diýdi. Garayol ýa asfalt ýol. İki tarapyna da gatnaly giň ýol. Indi diýe Aşgabatdan meselem Lewaba ýa Lewapdan Aşgabady 6 sagatda gelsem bolýar diýdi. Şo ýol bilen. Bir giren ýerinde belli edýän, çykan ýerinde de tölegin edýän. Ine bir gowy tarap diýip aýdyr. Logistika ýa kommunikasiýa çartlaşdy. Gerektir, hükman. Näçe ýyllar bäri aýdyp gelýär. Ýön şonu gurýan çaly, mundan näçe milliard dollar ogurlaryny başa gurrun. Indi şonu edipdirler. Ýol bar. Ýöne ýoluň üstüne çägi gömýär. Çägi gömse de bilmän gelýän sürüji şo çäge girene maşynyň tekerleri tersine aýlanýar, maşyny badak kakanýar. Zımp goýberýär ýollar. Ine şolar ýal hadisede, ine ýaqyn günlerde ine gelýän maşyny
daha sonra birden an yok oldu. Şonu haber verelim mi? Yok. O çağıran için asfalda çıkıyor. Tepsi yolun iki kaptalına edilmeli yani yankı zaşitli zonu diye de Rusça yankı gorog zonusu olmalı. Ösümlüklerden yankı 4 edip sağda ekkelim, beylek ekkelim, şu çağı süysme diye yolun üstüne. Şol yoga dübüründen. Ondan çalı yel tursa, tupan tursa, şol çağıyla süysüp gelip asfaltın üstüne yatıyor. O anırdanım men sürüp gelýän sürüji gelşini 100 bilen gelýän 120 bilen bileme skorostu näçe. Yani gelşini çağa urýar da ağırlyk gidi. Bir aktor tuntör bolup o awariýa düşen maşynyň sanyken ýöne soňky waka ene şu daş oldu birden şu awariýa diýip bolýar. Ene bular ene şu gutordukly biz kabul etdik ne Eurostandart ýolumuz bar diýip agzorlyk görülýän şol goşodurnak içinden hökümetin ene edip oturan jenaýaty. Diýmek şol yol proýektirlerini, yol çizgisi edilerini, yol gurularyny paralel şol ýolun goragy şol proýektiň içinde iki gapdalyny gurulmaly zatlar. Şäňmi? Onsoň bir bolýa boli ýol oturup bolýa puluny iýdiler, emma gora zonasy ýok. Hanşa pullar? Ha? Han halk şu zatlaryň soragyny edip oturan ýok. Hiç kim. Ay ölüpdir birden ana da sol gör bak o benne näse çağan enesi. Ýöne ýok. Şondan soragy diýen. Şu denanyň hakyny, hukugyny ýa şoň wepat bolan üçin hökümetden talap edilýän öwründe olmak suwmasy barmy? Ýok. Talap edýän barmy? Ýok. Ay bolýa. Allah beripdir, Allah alypdyr. Ýok. Ene jan algyşlar futbol koştu aşawatda tüýler. Bularym arkasyny hol ortýat. Hediledip bular eşek ullunyň ýaly ullun atalogly öz hökümini ýöredip otyr. Ene biziň garaşdyrlygymyzam şol bitaraplygymyzam şu. Ene ýanky Türkmenistanyň geçeli beýleki tema ýemä eşek bolýan şu Amerikaly ýagdaýa. Gysgaçyk aýtyp beren, soň dogruran inlik gepleşiklerde berer. Amerika täzeden Irany bombalap başlady. Iranyň şol töweregine raketadan ýetjek ýerlerini Kuwait diýdi, Ýordania diýdi, ýene diýdi, bular bombalaya ýetişbildiginden. Bulan bir aýlyk şertnamasy bardy, alalasy gelmek bardy. Ola ýa çykdy ortadan gitdi. Ene Trump'ın edýän talapy şol. Şu öňümizdäki 6-njy güne çelli, ýene 3 gün wagt bar. Şoňa çelli Iran gol çekmeli. Şol Ormuz aýlagyny naky. Hemme serhedi olar açýa. Iran hiç ýyl oňa gödekçilik edenak. Gämeler arkaň geçip gitmeli dünýäki. Ondan o Iran bular ýapyp, bulardan hak alyp otyrar. Tölemediginem hana oka tuttu 2 san gamin gark etdi. Amerika diye şu Ormuzy açyk etmeli, oňam jogapkarçylygyny biz çekýär. Şondan geçen gamilerdenim hemenim pazym olur bize tölemeli İran'dan. Şimdi Ormuz aýlagyny Amerika öz eline aljak bolýar. Ene bilem sowdan bir görnüşi. Ýemek bardy. Men pikirimçe İran halkyny azat etmek bardy görüngüden atdy. Şol Ormuz aýlagyndan geçýän gamilerden paz almak üçin biznes strukturany ornaşdyrmak üçin edilýän hereket diýip düşünmeli. Men şey diýip kabul edýän. Egerde şol rejim çalışmak bilen İran halky öz islam hökümetini, hakimiýetini saýlajak bolsa, onu başgaça hereket edilerdi. Olam men öz düşünjem. Ýöne bir edilýän hereket diňe şol pul we ýene bir gezek pul yer ýurdun baýlygy. Enne bir negativ tarapy, ýöne bir meselen pozitiv tarapy bar. Pozitiv tarapy nämeden bar? Ýurtdaşlar eger häzirki Iranyň rejimi ýatyrylsa, ýa ortadan aýrylsa, meselede şoňa bar ýa.
onu diýmek avtomatik şertde Türkmenistanyň rejimem ýok ediler. Näme üçin? Ol bugun atalogul sırtyny kime hödürlejegini bilmän Orsiýadyň aşagyna bir ýatyr bagyşlangan şey diýip obrazlaryny aýtmaly bolýan. Hytaýyň aşagyna bir ýazylyp ýaty, Eýran bilen hyzmatlaşyp bir edebaty ok ýaragyny Orsiýada uğratdy, benzin neftin mut berip ýaty, o zatda enter olara goýuljak sanksiýa jerimi Ukraina tarapyndan biziň öňümizde. Bu zatlardan hiç biri gaçyp gitmez. Şu meselenin içinde işler uludan kiçi emmi ýolbaşçylar kellesini ýalagaçlap jogap bermeli bar. Ol biziň halkymyzyň hasabyna Ukraina hun tölenme. Diňe şoluň eden ogurlugy, şoluň arkasynda duran hökümetler etmeli bar. Onun biz ýuridik normalaryny taýýarladyk, bilýät nähil etmeligi. Wagty gelir ona eder. Ýani şuwurlukça ýagdaý şeýle. Eger Amerika, Eýrany şol rejimini çarşyp bilen güni dat bilen gününi atalogul. Ýagdaýym şoňa bar ýa. Indi bular nire gaçyp nirde giýilgenjegini bilen. Ola pikir etdi, hawa, onu aýdyp berin, ýanky başda Niýazy öldürenlerden soňra pul nirde pul bar diýip ýanky Berdimuhammad çar tarapy ýalbar ýakar edip berdi. Ondan milliardlar pul başlap kapitalynyň ol şol öňkü ýeme çarwa türkmen düşünjesi bar da ýanky çapawulçylyk düşünjesi diýip men onu garakçylanky şol gyzyl daşap başlady ýanky altyn önümlerini. Onun bir ýerlerde dağda, Pöwrüýede bir ýerlerde gowaklarda giýdip goýanlar da. Ay ene 70 neberame ýetsin. Son görse bir gyzylymyň hasap altynymyň halat etjekler diýip o bir günlük satylýan harydan däl. Ondan bir ýanky kriptovalyuta geçdiler bular. Arada bir maňyllap gurban bolamay, ay kriptovalyuta bar, ne şuňa vermeli adamlar diýip. Heýwanan tede gaýry. Ordan kriptovalyutaň näçe çykdy, nire gitdi, nirde ýatyryldy, kimiň elinde, onun hasabyny ýöredi, gulluklar Amerikanky, Angliýanky. Sen nire gitjek, islerini kriptovalyutaň nirde diýini, olar hem hasap alyp otyrar. Wagty gelende olary meliňizden alarlar. Niýazy ölüni alna, hem emlagi, şol ogurlany çykarany. Han şol 18 milliard dolar. Kim hasap etberdi? Ýok, ýetirim boldy. Şonu alıp Niýazdan alıp ay erti ullanırdyň, buyurgun ullanırdyň diýip daşarýardyň banklaryny, onunla giýdap goýan emelleri bar. Oşolar öz ýerine çyrşadylar. O daşarýurtly ýani korporasiýalar. Ol ogluny, gyýdyny, aýalyny da bir böyle jünnek galaryny berdiler, olaryň sesini çykarman aty. Bollugy tördine ol halkymyzyň dawana da şo kynçylykly ýyllarda halkymyzyň makarony üwäp çörek edip bişiren ýyllary ine halkyň aglynyň kakyryp alynan ine ırsygyny ine ýok etdiler. Bir atalogulun galarmy özüni? Ýok. Olar bunu Dubaydan jaýlan bolýa, Malaýadan mı ýenen bir ýerden şu burnuňyzy sykyp getirerler ýygyny, özüňiz bilen bilelikdi. Gitjek ýeriňiz ýok. Adyňyzy ýitgedin, familiýaňyzy, ýüzüňizi apparat edin, burnuňyzy kesin, gulaňyzy gyrkyn, öz işiniz. Ýöne geljeksiniz jogap berme halkyň öňüne. Ine şoň üçin bir tarapdan ine gutlanmaly mesele şu Trump basymrak şu taýda uruşy tamamlap rejim çalşylsa ine bulana meýiş gaýdy. Mecbur eder şu taýda rejim çalşmagyny. Täp ol şu mahal Orsiýada ýa Hytaýa ýa ýene bir ýere mugdakdyrlyp durlar nebit gaz Amerika öýde mi ýeşilge desi gelýär. Ýewrop aýtdy o Trump. Mundan ikay olu çykyşyny ýanky Ermenistan bilen Azerbaýjan öz arasynda ýaraşyk geçirenlerden soň inni Azerbaýjanyň üstünden Türkiýe, Türkiýanyň üstünden Ýewropa gazam nebitem aktyrmagy dolu mümkinçilik bar. Kaspy deňiziniň üstü bilen. Diýmek Türkmenistan şonu edämeli bol. Merkez Aziýanyň beýleki döwletleri, Kazakstanyň şol sany. Şonu etmese diýmek bulara ýaşaýyş ýok. Häzirlikçe Eýran soň bulara geler gezek. On aýtdy Merkez Aziýa diýip. Hemmejikler eýem işlerin düzülen planlary bar. Oglun howlugar diýe ýöne tuğdany öz wagtynda bişe. Ene şo bişek wagtyna ýetip geldi. Şolum bolar. Eger şeýle ýagdaý bolsa diýmek Türkmenistanyň öz harydy
Hana Ýewropa döwletlerine göni aktarylmagy mümkinçilik gazanýar. Diýmek, eger Ýewropa bileşigi bilen sowda edilse, sanlar açyk bolmaly. Yapyk däl. 35 ýyl bäri yapyk. Hiç kim hiç zat aýdan. Türkmenistany statistik büro ýok, şu zatlar aýan edýän. Türkmenistany halk kontrollugy ýok, ya kontrol edýän gorama ýok. Ýapyly hemmesi. Gözegçilik etmeli prokuraturasy, mehkemesi, ýene miri görlähet. Bulan hemmesi korrupsiýa çüýre. Ellerini serip beren ata gedaýlar bular. Şoň üçin indi täze düzgün ýola gurulsa Ýewropa döwletleri aýdar. Türkmenistanyň bir şunça bahadan şunça gaz ýa nebit ýa başga bir öňüm satyn aldyk. Bolly, ondan şo baha Türkmenistanyň gaznasyna gelmeli ýa hadina. Ondan nira harç edildi, ondan saýlanan parlamentin deputatlar hökümetten talap eder, şu zatlary şunçasy tutak gerek. Galyny sen özüň ösdürme goý, kredite ber, öle ödýşin. Hökümetiň ýeke wezipesi ilatdan salgyt ýygnamak we şu salgytlaryň esasyna da döwleti dolandyrmak. Başga hiç bir siyasi hökümet gatylşmaýar. Indi şu zatlar ýola goýulsa, boljak görnüp dura Türkmenistan näme derejede ösjegin. Hana Arap döwletleriniň nebite gaza baý döwletleriniň milletiniň ýaşaýyşyna seredin. Şolar hemmesi söz bilen aýtsak, Amerikan gol astyna ýa gözegçiligini. Şolar millet hor ýaşaýan ýa homsy ýaşaýan seredin. Näme üçin Türkmen erbet ýa hor homsy ýaşama, eger şo gaz ýa nebit ýa baýlyklar şolaň gözegçiligi ýa şolaň kontrolly astyna Ýewropaga gidýän bolsa. Görünüp duran zada, üstünlüğün bolsun. Hana akıva tira ortaya biz qarasız bolluk diyen yıllamızdan mərim 36 yıllap, han şun hasabatı. Sapara çıkıp berdi, yoldaşlar bilen. Dene şu Türkmenistan'a akıp giden baylıklan meşveri 350 milyar. Dene bir hasaptı. Onun 2 köpöldük bolya. Ene oğurlanan baylık, halkın ağzından kakılıp alınan bizim halkımızın ağzından. Emma Ýewropa bilen işleşenine döwletler jogap bermeli boli. Misal, komşu döwletimiz Özbegistanyny ýanky diktator Kerimov'un gyzy, ol häzirin türmede Gulnara Kerimowa Şwetsiýanyň TL2 kampaniýasy bilen şertnama baglaşýar. Baglaşanyna şo taýda ondan ol paralar bilemek näçe milyon, 50 milyon, 70 milyon. Şolam soň Şwetsiýa anky hukuk goraýjy guramalaryna baryp ýetýär. Bir iş açýarlar. Ene talap edilýär. Emma TL2 şertnamany ýapýar. Emma bilen Özbegistanyň Gulnaranyň Özbegistan suda bir türme basýar. Ýoksa şo döwür onun kakası ya papası Kerim hakimet başındadı. Gülnara türmeye batılandı. O hadirem otu. O näçe ýyl bol on ölünni atasyn beýle hadirem türmedi. Ine kanun işleyen döwletde şeýle bolýar. Ol pikir edipdir, aýyn ortaýat ýaly beýleki döwletler ýalyny para bersen, para alsan iş düzeler. Ýok, beýle zat ýok Ýewropada. Şoň üçin bize iň bähbitlisi şol Türkmenistan ähli baýlygy yerasy, suwasy, yerusy ýollar bilen Ýewropa çykarylsa, bize iň bähbitlisi şol. Şonu aýdaýyn. Ine bolýan ýurtdaşlar, men şu taýda duraýyn, soňra galan gürrüňleri gelecek gepleşikler dediler. Sag bolup, sag oturuň, saglykda görüşelim, hemmäniň öňünde sağlyk.